Türkmen dilinin tarihi doğrusunda onun gelip çıkışı hakkında bilesin gelýärmi? Eger hawa diýsen, şu video sen üçin. Eger Türkmen dilinin tarihi ve onun gelip çıkışı barada bilesin gelýän bolsa, şu zatları gözleştirmeli, okumaly. Başta Orhon yazgylaryny bilmeli, şu taýdaky näme ýazypdyr, sözleri, onun gramatikasyny ve elipbini. Ondan soň köne Uygur dili var. Olam şu Orhon diline yakın, Orhon Türkiye diline. Köne Uygur elipbi ýöne başgaça. Köne Uygur dilinde yazılan çeşmeler gatyken. Edebiýaty da güýçli. Yazılan çeşmeler de ken. Goşgulardyr, rowaýatlar Köne Uygur Türkiye dilinde ken. Soň Mahmud Kaşgarly diýip eşitensiniz. Mahmud Kaşgarly Karahanlyk döwründe ýaşap geçen ilkinji Türki dil bilimçi. Diwan Lugat Türk diýen sözü ýazan, ýagny Türki dilleriň diwany. Şu sözü Lokman bilmesi, okumaly, on türkmençesi de var. O kitabı siz sendik kitapçıda, kitap dükkanlarında tapıp bilersiniz. Soň sözlerin gelip çıkışı on kökleri barada bilesiniz gelýän bolsa, Lokman şu Sir Gerald Clause'nun ne şu sözlüğünü bilmeli, okumaly. İnternette bar, tap bilersiniz, isteseniz maňa ýazyn, meni özüm muradyr. Elbette bu zatlar üçin bir dil yetenek, Türkmençe, Rus dilini, Arapça, Farsça bilsen has gowy, İngilizce bilsen ken çeşmeler var. Ýani agda geçen sözlüğüm Sir Gerald Clause'nun İngiliz dilinde. Soň Rus dilinde çeşmeler ken, sözlükler ken, etimologik sözlükler. Misal üçin ine şu sözlük Sewartýanyň sözlüği aty gowy. Şulam internette var, alyp bilersiniz. Bolmasa menden soraýyn. Mahmud Kaşgarly'nyň Diwan Lugat Türki Arap dilinde de var, Fars dilinde de var, köp dillerde var. Eger Türkçe bilseňiz, elbette Türkçede de, Türk dilinde de ken, häzirki Türk dilinde çeşmeler ken, internette tap bilersiniz. Mahmud Kaşgarly Diwan Lugat Türki Araplara Türk dilini öwretmek üçin ýazdyr. O döwürde Arap bilen Fars dili has meşhurdy. Mahmud Kaşgarly da diýipdir, Türki dillerde bay, güýçli bir dil diýip, ýani sözlüği ýazga geçirir. Buradan başga da soňky döwürde ýazylan sözlükler gatken, şu taýa videoň soňunda ýani suratlaryny goýaryn, neden alyp bolýar, atlary näme? Atgy sözlükler ýene aýdyp geçeýin, eger tap bilmeseňiz, men özüme ýazaýyn. Ýa-da men bir çeligi goýaryn, ýagny link, şu taýda hemme sözlükler kitaplary ýygnaryn, toplaryn, toplum ýaly. Şu taýdan siz alyp bilersiňiz. Size bir çeligi goýaryn, ugradaryn, ýani gaýdan kitaplarymı ýekemeti alyp bilersiňiz, okarsyňız. Ýene bir zat, goşmaçylar aýdaýyn. Eger online internetde bir zat gözlejek bolsaňyz, ine şu saýta girin, kitapxana.net. Şu taýda hem kitaplar var. Gözlegi ýerine näme kitap gerek bolsa, türkmen dili diýip ýazan, şoňa deýişli zatlar çykar. Özüniň bölümleri var, türkmen dili, edebiýat, ýa-da fizika, matematika diýip bölümleri var. Aty gowy saýt. Şu taýda özüňize gerek ken kitaplar var. Tarih bolsun, dil bolsun, hemme zat bar. Online sözlükler var, enedilim.com şo var. Soň ajaýyp sözlük var. Şolary ulanyp bilersiňiz. Köp kişi bizim tire taýpalarymyz barda gyzyklanýar. Ine şu kitap Sultan Şah Halipanyň kitaby var. Şu taýda bizim taýpa tireleri barda köp zat tap bilersiňiz. Ýa-da rus dilini bilýän bolsaňyz, ine şu kitapda köp zat var. Bu Ors döwründe ýazylan köp zat ýalňyş diýmän, bu dili orsça bolsa da Jykyv muny Sowet dargandan soň ýazdy. Ýagny bulam gowukda. Ulanyp bilersiňiz. Dinläniňiz üçin köp sag bolun. Saňa ýakyn.